Maşinim değil. Allah'a tövbe ettim ay tövbe ettim. Aşkına bak. Oğlum innime ne etmeli? Başına gelen mertlikle kabul etmeli. Sana öýde iki adam araşýarlar. Sen hakyky wopal dosaw. Halipa gowy agam. Görýärmi? İllaňar güldeteli elýär. Ato iyiliğin her yer men gitip gidem oğa. Mayınca, şulaylanlaň öýdäki bir eşdämedim, köfer olmaýan ýaman ere. Bizden nämisliýär? Mana mening öz oğlum mörkedim.